Halalyk Kyssalary adly kitabyndan. Pirlik ýolunda uly keramata ulaşan Farah babanyň birnäçe şagirdi bar eken. Şolaryň arasynda iki tanysy ylym bilim, düşbilik babatda beýleklerden hasda tapawutlanypdyr. Bir gün pir şagirdleriniň öwrenen zadyny, amal edişlerini we anamlaryny synamak maksady bilen ýanky ikisini uzak ýola sapar syýahaty guradypdyr. Ençeme aýdan soň şagirdler sag-salamat öz ýerlerine, pirin huzuryna dolanyp gelipdir. Olaryň biri öňküsinden de ýigdiren ýaly juda gujurly we dogumly, beýlekde bolsa nämedir bir zat akyl ýetirip bilmeýän ýaly öňjüleken. Pir şagirdleriniň habaryny sorapdyr. Birinji şagird ähli zadyň şowly bolandygyny, dünýäniň pynhanlyklaryny we gözelliklerine nazar salyp, her zatdan obrat alandygyny, öğrenip köp zat öwrenendigini, eň esas zat hem ähli işleriň duýdansyz ýüze çykýan bir sebäp bilen öz-özünden ugurup gidendigini görüň beripdir. Beýleki ýigit bu hörpden kopmandyr. Adat adamlar ýaly kynçylyklary gabat gelendigini, gaýta hergedek arkamda pir atam bar diýip işe başlan pursady, oslanmaýan bir sebäp bilen işiniň paşman galyndygyny aýdypdyr. Pir bularyň söhbetini diňländen soň bu hut şeýlede bolmaly diýip öz netijesini pikirini ýaňradypdyr. Ýagny arkamda adam bar diýäniň garşysynda hem bir adam peýda bolar. Emma arkamda Allah bar diýäniň öňüni hiç kim böktäp bilmez. Siziň biriňiz hakat tewekküllik edipsiňiz, beýlekiňiz adama. Netijet hem bolaýmaly zat bilen jemlenipdir. Bu ýerde başga syr ýok diýip Farah baba düşündiripdir. Bu hikmet şagirdlere ýene bir durmuş tapagy bolupdyr.